Salam dostlar, Bosmos kanalyna hoş geldiňiz. Bu wideoda Türkmenistanda iň çalt işleýän VPN-leriň biri Intra VPN hakda bolup geçer dostlar. 2024-de iň çalt işleýän kody dostlar. Ynanmasaňyz wideo geçeris. Wideo geçmezden öň kanalymyza agza bolup laýk basyp kommentariýa ýazmagy ýatdan çykarmaň dostlar. 2000-e ýetireliň agzamyzy dostlar. Agza boluň. Geliň onda wideo geçeliň dostlar. Ilki bilen intrany işledip görýäris. Işletdik intrany. Ine görşüňiz ýaly oňatja işleýär dostlar. Wideonyň soňunda intranyň koduny goýjak. Şonuň üçin wideony doly soňuna çenli görmegiňizi maslahat berýärin dostlar. Görüň. Youtube girýäs. Ine görşüňiz ýaly girer girmezden açyp dur dostlar. Oňatça işleýär dostlar. Indi bolsa şu ýerden kanalymyzy gözletýäs. Bosmuz. Ine dostlar. Kanalymyza agza boluň dostlar. Ine dostlar oňatja işleýär. Ine açyp dur dostlar. Biziň ikinji kanalymyz hem bar dostlar. Ikinji kanalymyzda da agza boluň dostlar şu ýerden. Oňatja motiwasiýa wideolary goýýan dostlar. Motiwasion wideolary Başaryk hekaýasy diýen kanalymyz bar dostlar oňada agza boluň dostlar wideonyň aşagynda linki wideonyň aşagynda ssylkasyny goýup geçerin dostlar bu ýerde-de motiwasion üstünlik üstünlige giden ýol şuň ýaly wideolar goýulýar dostlar siziň hem agza bolmagyňyzy maslahat berýärin. Ine dostlar bir video bastym hany oňatça işleýärmika görüň. Ine Ine dostlar açyp dur. Ine dostlar oňatja işläp dur. Wideomyzy halan bolsaňyz kanalymyza agza bolup laýk basyp kommentariýa ýazmagy ýatdan çykarmaň dostlar. Aşakda ikinji kanalymyzyň hem ssylkasyny goýjak oňada agza boluň iň gowy motiwasion wideolaryny goýýan üstünlige giden wideolary goýýan dostlar. Indi bolsa intro kody sag tarapdan görüp bilýäňiz. Indiki wideolarda görüşýänçä sag boluň şu ýere çenli göreniňiz üçin dostlar. Indiki wideolarda görüşýän.